Habarlar gündeligimize başlaýarys. 8-nji ýanwarda Parijde ýene ok ataşyk boldy. Fransiýanyň paýtagtynyň gündogor böleginde Zenan polisiýa wekiliniň we şäher işgäriniň oka tutulup agyr yaralananlygy habar berildi. Emma bu wakanyň 7-nji ýanwarda Charlie Hebdo satiriki jurnalyna hüjüm edilip adynan 10 adamyň helak bolmagyna getiren ýagdaý bilen nähili gatnaşygynyň bardygy entek anyk däl. Jekmejek maglumatlary kärdeşim Sehradan dinläli. Fransiýanyň polisiýasy Parijiň eteğine Zenan ofiseriň atılıp öldürilendigini aýdýar. Bu waka islamçy söwüşçüler diýilip şüphelenýän ýaragly adamlaryň Fransiýanyň Charlie Hebdo satiriki jurnalynyň baş binasyna eden hüjümünden bir gün soň boldy. Şol wakada 10 adam wepat boldy. Polisiýanyň berýän maglumatyna görä Zenan ofiser we şäher işgäri 8-nji ýanwarda Parijiň günorta etegindäki Porte de Chatillon sewitinde atılıp agyr yaralanypdyrlar. Fransuz polisiýasynyň çeşmäniň AFP habar gullugyna aýtmagyna görä ok geçirmeyen keltekçeli adam avtomatik yaragdan polisiýany oka tutupdyr. Desine wakanyň bolan ýerine baran İçeri işler ministri Bernard Cazeneuve yaragly adamyň henis hem ele salynmandygyny ma'lum etdi. Bu wakanyň 7-nji ýanwarda Charlie Hebdo atly satirik jurnalyň redaksiýasyna edilen hüjüm bilen haýsydyr bir gatnaşygynyň bardygy ýa-da ýokdugy barada häzirlikçe maglumat berilmeýär. Şol hüjümde islamçy şygarlary gygyrmak bilen ýüzi örtgüli yaragly adamlar 10 adamy şol sany 2 polisiýa ofiserini atyp öldürdiler. Şol hüjümde pida bolanlaryň hatyrasyna 8-nji ýanwarda tutuş Fransada 1 minutlyk dymyşlyk öňlan edildi. Hüjümde millionlarça okujular tarapyndan tanalýan karikaturaçylaryň öldürilmegi musulman ilaty köp bolan ýurtda dartgynlygy artdyrdy. Häzirki wagt Charlie Hebdo jurnalyna edilen hüjüme gatnaşygy bardyr diýilip guman edilýän bir näçe adam tutsak edildi. Fransiýanyň premier ministri Manuel Valls tutsak edilmeleri ýurtda bu hüjümde pida bolanlaryň hatyrasyna bir günlük ýas öňlan eden mahaly ma'lum etdi. Bu hüjüm Fransada onlarca ýylyň dowamında amala aşyrylan şoňa meňdeş hüjümleriň iň erwedidir. Fransuz satiriki jurnalynyň binasyna edilen şol hüjüm döwründe hüjümçiler Allahu akbar ýagny Allah beýikdir diýip gygryp özleriniň peýgamber üçin ar alýandyklaryny aýtdylar. Bu jurnaly odoldan Muhammed peýgamberi maskaralaýjy karikaturalar çap edenligi üçin islamçy radikallar tarapyndan ýygyderli haýwat atylyp gelinýärdi. Häzirki wagtda Fransiýanyň polisiýasy odol 2008-nji ýylda Iraga söwüşçi uradiýan topara gatnaşmakda günäli tapylan 32 ýaşyndaky Şerif Kowachini we onuň 34 ýaşyndaky dogany Saýydy gözleýär. Häkimetler olaryň ýaragly we howpludygyny aýdýarlar. Fransuz medeniýetiniň maglumatlarynda 2 sany şüpheli kişiniň 8-nji ýanwarda Parijiň Demirady günöwründaky ýanygy çuýulan nokudy talandy habar berilýär. Olar Villers-Cotre şäherçesiniň golaýyndaky stop ýagny dur belgisine odaçyp ýanygy çuýulan nokutdan azyk önümlerini we ýanygy çoğurlapdyrlar. Bu merkezin işgäri jurnalistlere beren maglumatynda ýanygy çuýulan nokudy talan adamlaryň daş keşfiniň satiriki jurnalyň redaksiýasyna hüjüm edenlerdir diýilip guman edilýänlere meňdeşdigini hemde olaryň Kalashnikov avtomaty we reaktiv granat atyjy yaraglar bilen güýçli yaralanandygyny aýtdy. Şondan soň şüpheli adamlaryň Parije tarap uğrandygy habar berilýär. Premier ministr Valls Parijde dünýä inen doganlar Kowaçileriň ýurdun aň togullyklary tarapyndan tanalýandygyny we 7-nji ýanwarda amala aşyrylan hüjümden öň olaryň gürrüňsiz iýderlenip gelinendigini aýtdy. 8-nji ýanwarda Fransiýanyň sud häkimetlerindäki çeşmäniň Fransuz medeniýet serişlerini aýtmagyna görä, polisiýa Kowaçileriň ýakyn töweregine girýän erkeklerden we aýallardan 7 adam soraw çekipdir. Kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda 1-nji ýanwardan manadyň hümmetiniň peselmeginiň ýa-ni uçar biletleriniň bahalary hem galdy. Türkmen howa ýollarynyň daşary ýurtlara amala aşyrýan uçuşlarynyň gymmatlanlygy barada habar berilýär. Giňişliň maglumaty Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbandan dinläli. Ýurtda dolaryň kursunyň 21% ýokary galmagy bilen Türkmen howa ýollarynyň daşary ýurt reýsleriniň biletleriniň ýokary galandygyny bu edaranyň AWK-sylarynda habar berdiler. AWK-sylaryň işgäriniň aýtmagyna görä biletleriň bahalary dolaryň täze kursy, ýagny 1 dolar 3 manat 50 tenge gatnaşyk boýunça gesitlenir. Şeýlelikde eger öň Istanbula gidip gelmek üçin iki tarapy biletiň bahasy 1240 manat bolsa, indi ol waka 1527 manat bolar. Minsk şäherinde öň iki tarapy biletiň bahasy 1098 manat bolan bolsa, indi ol 1352 manat bolar. Türkmenistanlylar beýleki bir has köp ulanýan ugru bolan Dubaýa uçaryň bahasy öň 720 manat bolan bolsa, indi
biletleri Dubai'ye gidip gelmek için 890 manat tölemeli olur. Türkmen Hava Yolları'nın AVK'sının işgârinin aytmağına göre aviabiletlerin dolardaki bahaları ütgöksüz galyar. Emma anık kimlerin dolar boyunca hasaplaşık geçirip aviabilet satın alıp bilyendiklerini ol aydıp bilmedi. Şeyde de ol häzirlikçe diňe daşa yurt uğurları boyunca reislerin aviabiletlerinin gymmatlandığını aytdy. İçerki avia reislerin biletlerinin bahaları entäp öňkülüne galyar. Ma'lum bolşa Türkmenistan raýatlary Türkmen Hava Yolları'nın aviabiletlerini milli valutada, ýagny manatda satyn alýarlar. Ondan manatın dolara göre hümmetinin aşağı kaçmağı Türkmenistanlar üçün halkara aviabiletlerin bahasynyň gymmatlandığına diýär. Ýerine bellek geçsek iň soňky gezek Türkmen Hava Yolları'nın daşa yurt avia reislerinin aviabiletlerinin bahaları 2012-nji ýylyň 15-nji iýulynda gymmatladylypdy. Şol bir wagtda hem soňky 3-4 aýyň içinde ýurtda transport aragatlaşygyna ýol kireýleriň narhynyň ýokarlanmagy diňe Türkmen Hava Yolları'nın aviabiletlerinin bahasynyň galmagy bilen çäklenmeýär. Ýatlak geçsek geçen ýyl ýurtda ýolagçy transport bilen baglanyşykly ýol kireýiniň bahalary 3 gezek gymmatladyldy. Geçen ýylyň 1-nji oktýabrynyň şäher içi awtobuslaryň her bir ugry ýol kireýiniň narhy 50% ýokary galdyrlyp, ol teňe ýetirildi. Awtobuslara umumy ýolagçy ýol peteniň bahasy hem 8 manatdan 20 manatgacha ýokary galdyrly. Mundan başga da geçen ýylyň 1-nji noýabryndan demir ýol ýolagçy gatnagy üçin ýol kireýleri gymmatlady. Şonda oto biletleriň bahasy 100% töwere ýokary galdyrly. Şeýle-de şäherlere awtobuslaryň hem ýol kireýleri ýokary galdyrly. Geçen ýylyň noýabryndan başlap şäherlere awtobus gatnagynyň biletleriň bahasy 50% ýokary galdyrly. Türkmen Hava Yolları'nın uçar biletlerinin gymmatlamagy barada habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, bu ýagdaý size nähili täsir ýetirýär. Azatlyk radiosynyň Facebook sosial ulgamyndaky sahypasynda ýerleşdirilen bu sowaly okuwçylarymyzdan hususan da şeýle tesbirler gelipdir. Maksat Atanazarov narhlaryň näçe bolanlygy bilen gyzyklanýan bolsa, Nigara Aýdogdaýewa elimizden hiç sat gelmeýän üçin munyň tapawudy ýok diýip ýazýar. Ihtiýar Roziýew hem adamlara iş bolan bolsa onda gymmatlatsalar, iş ýok, pul ýok ýerden hem zadyň bahasyny uçurupdyrlar, insap bersin diýip ýazýar. Diýar öz tesbirinde hususan da muňa sebäpkärleriň jogap berjegine ynanýanlygyny ýazýar. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda şu günler harytlaryň, hyzmatlaryň gymmatlamagy siziň özleriňize nähili täsir ýetirýär. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderlap bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan we Özbegistan hristianlaryň ýanalýan ýurtlarynyň başky 20-ligine girýär. Bu arada halkara derejesinde tahawatçylyk we hukuk goraýyşy işleri bilen meşgullanýan Open Doors ýagny açyk kapylar uramasynyň prawaslaw hristianlaryň Rojdestvo bayramçylygyny gawatlap çap eden 2015-nji ýylyň ýanamalar indeksinde aýdylýar. Maglumaty kärdeşim Ýoşan Anagurwandan dinläli. Türkmenistan we Özbegistan hristianlaryň ýanalýan ýurtlarynyň başky 20-ligine girýär. Open Doors halkara derejesinde tahawatçylyk we hukuk goraýyşy işleri bilen meşgullanýan açyk kapylar uramasy 7-nji ýanwarda prawaslawlaryň Rojdestvo bayramçylygyna gawatlap 2015-nji ýylyň ýanamalar indeksini çap etdi. Bu indeksde hristian dinine uýan adamlaryň ýanalýan ýurtlarynyň reytingi görkezilýär. Hristianlaryň ýanalýan ýurtlarynyň arasyndaky öňbaşçylyk tapgyr 12-nji ýyl Demirgalyk Koreýa degişli. Indeksde görkezilmegine görä hristianlar dünýäniň başga ýurtlarynyň hiç birine Demirgalyk Koreýadaky gadaply ýerlenmeýär. Bu ýurdun türmelerine we zähmet düzediş lagerlerine hristian dinine uýan 70 000 golay adam saklanýar diýip indeksin awtorlary aýdýar. Dünýä boýunça hristianlaryň iň kän ýanalýan ýurtlarynyň sanyny 2-nji ornuny Afrika döwleti bolan Somaly dursa, 3-nji ornuny ýakyn Ünnüwer döwleti Irak dur. Hukuk goraýjylaryň ýazmagyna görä hristianlaryň ýanalmalary geçen ýyl hususan ýakyn Ünnüwerde ýokarlanypdyr. Siriýada raýa duruşy başlanmagynyň öň 1,8 milyon hristian ýaşan bolsa, häzir bu ýurtda diňe 1,1 milyon hristianyň galanlygy aýdylýar.
Irak'daki İslam Döwlet toparynyň jihatçylary hem hristiýanlar ýanap gaçyp gutulmagy mezur edýärler. Halkara açyk kapylar guramasynyň ýanamalar sanawynyňky ilkinji bäşligi Owganistan, ilkinji 20-lige bolsa beýleki ýurtlaryň arasynda Özbegistan, Türkmenistan, Saudy Arabistany we Libiýa hem girýär. Deňeşdirmek üçin aýdylsa, öňkü Sowet respublikalaryndan bolan Özbegistan hristiýanlary ýanamakda 15-nji orunda bolsa, Türkmenistan we Gazakystan degişlilikde 20-nji hemde 39-njy orunlarda durýar. Täjikistan bolsa 45-nji oruny egelýär. 2015-nji ýylyň ýanamalar indeksinde dünýä boýunça adından 100 million hristiýanyň dini inancı üçin ýydarlanmalary tezewar edilýänini gaýdylýar. Open Doors ýagny açyk kapylar guramasynyň maglumatyny kärdeşim Ýoşan Any Gurbandan dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Aşgabatyň merkezinde onlarça jaýyň remont üçin taýýarlanmagyna ençeme wagt boldy. Birnäçe merkezi köçede ýerleşýän jaýlaryň daşy örtülip, köp ýerde diňe girelgeleriň galynlygy we hatda bu ýerde ýerleşýän dukanlaryň hem ýapylanlygy aýdylýar. Emma remont heniden başlanman ýagdaý häkimetler tarapyndan düşündürüş hem berilmeýär. Şeýle jaýlaryň birinde ýaşaýan ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Söhbetdeşligi kärdeşim Sähra geçirdi. Amanrada Aşgabatyň protokol köçelerindäki käbir jaýlaryň daşky bejergisiniň orta ýolda togtudylynyny habar berdiňiz. Bu barada has giňişräk maglumat beräýsiňiz. Aşgabat şäheriniň protokol köçeleriniň uğrunda ýerleşýän jaýlary hususan öňkülelin häzir Saparmurat Türkmenbaşy şaýorynyň uğrunda ýerleşýän jaýlary bere işlerini getirmek. Ýani olaryň daşyna mermer daşy meňzeýän ýöne asly alüminyum bilen plastiğin garnygyndan ýasalan alfagon bilen örtmek işi bundan bir ýyl çemesi ozal başlandy. Haýt ýöne soňky döwürde şularyň gurulşy işleri özünden togtap galdy. Inhaýyndan 3-4 gün hem bir ay bäri şu ýerlerde hiçli gurulşy işleri ýa-da bere örtük işleri dowam ettirilenok ýöne ağından 15-20 ay aralygyndaky jaýyň başyna beýikligi 2 metr çembesi bolan demir listlerden ýagny demirden haýatlar aýlanan diňe jaýlaryň girelgesine geçilýän ýerler boşduk, galan ýerlere haýat aýlanan bir adamlarda durmuş ýaşaýyş meselesinde de özüniň ýaşaýan jaýyny girip çykmak meselesinde de uly kynçylyklar döredýär. Tekrar Amanrada nähil kynçylyklar döredýär? Diňe şol girelgelerden girip bolýar piýada ýörelgeler, biz olar trotuar diýip aýdýar. Şol aýlanan haýatlar piýada ýörelgeleri, ýagny trotuarlar dol ýapdy. Adamlar istemese awtogularyň gatnaýan köçetiniň kırak buzogy bilen juda hareket etmeli bolýarlar. Bir ýagdaý. Ikinji tarapdan şol başyna demir haýat aýlanan jaýlaryň aglabasynyň birinji etaýynda o jaýlan köpdi 9, 4, 5 etaýly jaýlar şolaryň aglabasynyň birinji etaýynda ýa-da durly hyzmatlar edýän nokotlar, meselem telefon töleği, internet töleği, özükli telefonu töleğler, ýani bir gide nokotlar bardy. Ine şular şol gurulşyň gidýänligi üçin, jaýyň başyna haýat aýlananlygy üçin wagt boýunça öz işini beretmeli boldy. Bir kran magazin işleýär, göne şu işleýän magazinlere de girip çykmak şu wagtam kynçylar jaýyň başyna haýat aýlananlygy şol alfagony diýwarlaryň daş ýüzüne berkitmek üçin ýörüýte şekiller ýasalandy. Şu magazinlaryň girelgelerine badyna girip çykmak üçin ýörüýte yerler göz öňünde tutulmady. Her kim gowrasyna görä kimsi eýilip, kimsi aýra ödüp tapan yerinden demirsekleriň arasyndan şeýit kesip ordan giyip bolýar. Şundan durmuş.
Amanra da şeýle kynçylyklar döredýän bolsa, jaýlaryň daşynaky bejergi işleriň haçan gaýtadan başlajakdygy barada ýa-da bu bejergi işleriniň näçe wagt dowam etjekdigi barada resmiler tarapyndan ilata düşünürüş ýa-da duýduruş berildimi? Yok, şeýle hiç zat yok. Hatta bir adamlaryň gowy üçin bir özüň fiýleýän döwletde Ýankyýal Demirhaýatdan ötünç soraýan ýörüti ýazgylar ýerleşdirilýär. Gurulşy işlerini alyp barýarlygymyz üçin ýa-da ulawa çekýärligi üçin sizden ötünç soraýan şulatlar sizin gelecekde ýaşaş durmuşyňyzyň hasy oňat bolmagy üçin edilýär diýen ýazgy ýazylýar. O zatlara bir yok. Bir adamların yeter yerim şol doğum problemi öy huzurluk edaret diyen edaramı adamlar her şimdi şuna var sorayalar bir Hasan tamamlanacak. Bundan Hasan deyince kuruluşçular deyse olumlu veriyen cevabı biz hiç daha bilemiz yok. Tedavi alfagon diyen kuruluşluk materyali Türkmenistan'ın önürlerine okul yurdun başından getirildi. Hasan getirileceğini bilemiz yok deyip öýedarasyn işgärleri aýdýarlar. Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen kardeşim Sähranyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada giňişliň maglumatlar biziň azathabar.com web saytymyzda siz üçin el ýeterlidir. Facebook we Kontakty sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Indiki hepde Jenewada Türkmenistanyň çağalaryň hukuklary boýunça hatawaty dinlener. Birleşen Milletler Guramatynyň çağalaryň hukuklary boýunça komiteti Türkmenistanyň öz boýnuna alan halkara borçlaryny berja edişine sineder. Türkmenistanda şu gün çağalar nähili problemler bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Ahal welaýatynyň özüni Şeker Sultan diýip tanadan Zenan bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Paxtaçylyk, buğdaýçylyk bilen meşgul bolýan bolsaňyz owa ýerlerinde şu owa çağalary meýdan işlerine çekilýärmi? Yok, meýdany işe giden oklar. Inni katavan etdiler, oýlar paxta gidýärdiler, inni katavan paxta gitmeýärler. Ýönen ha sadyk meselesi. Ýürme saga bolmaly ýerde 43 sany 44 sany saga taklanýar. Sadyk ýok. Ýerliginde owalaňda çağalar baglar barmy? Bar. 90 ornuk var. Onymyz bar ol 7 ok. Indi şu ýürmes bolmaly gruppada 43-44 sany saga bar. Olara kyn bir sesini tutanoklar. Sadyk ýagdaýmy ýok. Emma mektebimiz 3 etas. Okuwy. Mektep hakda gurrun ýok. Çağalar bagy kemterlik etýän bolsa, ýeter ýetmez bolsa, täze çağalar bagy guruljak diýip bir gurrun edilen okmuşy guruluşyk barada gurrun edilen okmy täze çağalar bagyny gurmak hakynda planda, proýektde barda aýdylan okmy? Ýok. Bada aýdylan ok. Sadyk hakda gurrun ýok. Ýöne ýetmezçiligini bilýär bolýany sonuda çağa aly bermeli. Şu ýanky çağalar bagyňda bir çağaň ornuna 2 çağa saklanýan bolsa, çağalaryň taň nähilek terbiýe alýarlar. Ay, umurtlanan kuskusukta aýtdyrýarlar bolýan, şu öz gowaklaryny özlerini çydanapsa çağalan kellesi bir hili. Gowderle, solara bir hili mümkinçilik ýok şu çağasyklary. Ondan sonra ýatarlarynda nähilek ýerleşdirýärler. Aýatanna halatda 2 metre ýanwatlar bolýar. Solar edip eterdýärler dagara. Ýöne hiç ili mümkinçilik ýok otayda. Çağa sany köp bolsa, onuň şu çağalaryň näme saglyany, ýanky hapaçylykdan ýa ýanky gowalmagaldan, oňa teredilmeýänden çağalarda näme saglyk köpüle çykýany. Owa, gelen soň gidetler, gelen kungyerine yaramýar çağalar. O bir gowja teredilýän çağa bilen o iýlik çağalar görünüp dura olar gow bolmajagy. Ýöne berden almanlyýa-da bir kaz bar ýa. Enöden alaymaly. Känem bolsa alkyp otur, onu diýsem, so karonadan allyp
O görkezme berle, onun oğlum gazetsen alıp gidip otur. Indi şoňa en atalan öýüň nähile garýar, şolaryna şo çağalanyň şeýle kyn ýagdaý bilen alalaşýarlarmy? Şonda da şon bermeli bolýarlarmy? Ay şonu da berýärler. Atkar edýän ýok. Berýärler. 50 çağa ortada berýär. Näme üçin şol öýde çağaryny takla bilen okmy, taklatlary bilen okmy? Näme sebäpden şöyle agyr ýagdaýda çağalar bagna çağatyny tapşyrýarlar? Onu şol ýaly kynçylygam bolsa bermeden adan öçürýärler de soň almaýarlar. Onun her kim berýär. Heredesler gelen ok öýde çağa. İşleýän en atalar barmy şol çağatyny tapşyrýarlar içinde? Howa. Molum var, doktor var, savhod işleýänler var. Olar beräýmeli. Öýdäkilerim heredes gelmen berip oturlar. Özler ulalaşýa berýärler. Hiç ýerk arlam eden olar, hiç sadym eden ok. Alsalar oňalar şu çağalarny. Çağalar baglarynyň tölegini äýle elýetdirmi? Ol gowy. Köne pulan 40 manat. Onun şolar gowna harlaýarlarmy? Şolaryň iýmet ýagdaýlaryna äýle. İýmet ýagdaýlary öwürlikler. Süýden baranok iňärki. Soňa malakadan zat edip berýärler. Pişirip berýärler. Kasany zat. Süýdem ýok. Göwün bar. Ýöne şol süýtlilatlar ýok. Habarçyma Sultan Açylowanyň Ahal welaýatynyň özüni Şeker Sultan diýip tanadan Zenan bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris sazly ara kesmeden soň günüň täzeliklerini we habarlar gündeligimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.